Salam, hormatly adamlar. Giç ýagşy emmäňize. Aydın, hoş geldin senem. Hoş bulduk. Kemine salam vatandaşlar önlerinde. Aydın bugün ikimiz planlaşdyran bir temamız var. Şo boýunça gurrun ederiz. Gerekli möhüm tema bizim alady edýän temalarymızdan biri. Ýa-ni tema diýende gurrun bermek maksady bilen däl. Türkmenistanyň bir hakykaty diýip aýdalyň. Mine haýsy hakykaty? Türkmenler we demokratiýa. Türkmenler bilen demokratiýa şu wagtky häzirki türkmenler bilen demokratiýa bir ara gelen ok gynansak da. Näme üçin gelen ok diýseniz, ine fundamental insan haklary meselesi bardy. Şolara kän bir seljer bilen okdy, öňler hijem bilinen okdy, häzir ýene-de näme bolsa-da ilerleýär. Ýöne biz şu taýda demokratiýanyň nämedigini, nädip işleýändigini, ýa-ni haýsy hallarda işleýändigini bulgaty möhümdir. Ine şu häzirki bizim hallarymyzda işlän ok. Şo zatlaryň gurrun ederse ýöne Aydın söz almaňka bir video bar. Bu hatda habarlara da çykdy. Şonu görüp geçeli, şonuň üstünden bir gurup başlaly temamyzy. Ýa-ni indi nämämiz häzir gidip dur. Bir toy geçen hepdelerde ýa-da iň köp 10 gün bolandyr habar haçan çykdy ona üns bermedim. Awjylar diýip bir Istanbulyň Awjylar diýip bir ýeri bar, ýa-ni raýony bar şo taýda. Esasen türkmenler ýa-da Suriyeliler şonuň ýaly bir ýa-da Türkiýanyň ösmedik ýerlerinden göçüp gelen köpçüligiň ýaşaýan ýerde. Ýa şu taýda görýäňiz. Uruş bardyr, üns beren bolsaňyz. Nämäniň uruşy gidýär bu taýda? Toýdan soň çykýan nämäniň uruşydygy belli däl. Ýöne türkmenlere sorasak bu adaty bir zat ýalykrap bir ýagdaý da. Indi munyň bir psikologik ýagdaýy bar we ýa-ni chronologiýasy bar da. Türkmenistanyň näme etmeli? Ýol alyp gelmeli de bunu näme etmek üçin, düşünmek üçin bu ýagdaýa. Ýöne ine şu toýdan çykyp uruş edip bilýän we arkaýynlyk bilen uruş edip bilýär da. Ýa-ni aýaly, erkegi nämesi bar, ýa-ni toýdan soň näme uruş bolup biler? Akla geler ýaly bir zat ýok da. Şu uruş bar ine. Ýani şu uruşyň nemesinden mysal alyp birki näme berers, misal berers. Ondan soň şoň üstünden hem türkmenleriň umum häsiýeti we demokratiýada şu häsiýetlere ýeri ýok da ýaňky. Demokratik ýurtlarda aňsat uruş nemesine barmy ýa sözlü tartışmada çözülýär. Demokratiýada hemme kimiň gürlemäne hak bar we beýleklerini hem diňläp düşünmäne, ýa kabul etme mejburiýeti ýok. Ýani dinlemeli diýilen bir neme bardy. Ýöne bu kiçi möçberde halkyň arasynda ýa-da folklor bir düşünje nemesinde gelýär. Ýöne bulan bir dogry, ýöne demokratiýa ondan has uly bir zat, çylşyrymly bir zat. Bir filosofiýadyr aslında. Hakykatynda seretsen. Ýene Aydyn o sözü sana berýän. Kemine indi ben nereden başlamalı? Demokratiyadan başlamalı mı ya da yankı toyun? Birinci şu yankı hereketten bir misal versen ine soň şu adamlaryň hereketiniň nämeden gelýändigini görers. Ondan soň bir boş demokratiýany şonuň bilen bagdaşdyryp düşündirip başlarys. Indi ben birincine bir nämeni özümem yazayım. Kemine senem yazıp koy. Post-Sovet respublikalarında demokratiya işleyen ok. Yine bu
düşünceni, bu sözlemi yazıp koy, sonra gelersin nämçiliğini bilýän de, nämçil işlerini okuyun. Hı hı. Demokratiya işlerini okuyun. Hı hı. Indi ýanky toý meselesi, olar nämen gawasy? Belki biriniň garny doýandyr, ýa-da öňündäki et alyp ýendir beýleki diýeli. Şoň azat bolma mümkinçiligi barmy ine soro? Yok. Indi uruş edýärler. Men bärdeki meni o toýda sebäp gözlemek gerek däl, sebebi näme üçin uruş edýäni islendik sebäp bolup biler o taýda. O beýlekiň aýagyna basypdyr, kakıpdyr, itipdir. Islendik sebäp bolup biler, tapawdy ýok. Ya da yöneköy deyip aýtjak bolýar. O hiç zady ýok yerden ine hem mesela şolan toýa gelýär. Öýünden çykanda men uruş etmäne gitýän diýen o, toýa gitýän diýen. Ine toý diýmegem, ýa toý etmek ben ýa näme şu günde 2 sanyk reis olan öýlenýän bolsalar, ine şolary gutlamak üçin, şolan şadlygyny paýlaşmak üçin gidilýän bir yer. Indi şolary gutlamak üçin uruş etdilermi ýa-da şadlygyny paýlaşmak üçin uruş etdilermi? Sebäbi gidende maksat var her kimiň. Ýanky maksatdyr, gutlamak we şo şadlygy bilelikde paýlaşmak demekler. Men şoň ýaly düşünýän. Ýöne bir ara gelýärler, uruş başlaýandyr. Näme üçin başlaýan? Men ýöne bir nämeden alaýyn. Berde itlerden misal berjek, birazcık araşdyrma ýapanym üçin. Ine watandaşlar itler vardır, daşynda gezip beren itler. Olar elbetde Köçede gezip daşda beren ýanky. köçede gezýän itler ýa-da ýabany itler hem bardyr, ol şäherin içinde däl, başga özleri awlanyp bilýärler. Olaram maşgala bolup ýaşap bilýärler. Maşgala diýenim olarda bilemok, topar diýmelimi ýa-da dogry bolarmy? O topar Maşgala diýsek diýsek dogry bolýar ýanky bir ýa 4-5 sany bolup topar op topar ýaşaýarlar. bolýar, o 20-30'u geçip bilýär sany o toparyň kemine itler. Territoriýasy hem bar ýanky. Özleriniň territoriýalary bar we özleriniň içinde hatta funksiýalary hem bar. Her haýsy wajy edýän işi diýeli belli bir derecede. Ve şoň ýaly topar bolup itler ýaşaýar. 30 sanyk, 20 sanyk şäheriň içinde de toparlanyp bilýär olar. O toparlar soň belli bir yerden soň hatta adamlara howplan bolup bilýär, sebäbi özlerini goramak üçin olarda iste-isteme bir näme emele gelýär-de. Guruluş emele gelýär. Yani özünü gorap başlaýarlar, awlanmak üçin ýa-da. Şoň üçin adamlar üçin hem howplu bolup biler. Ine ýöne şo itleri aýdaly itlerin yankı saklanılan yeri vardır. Eğesiz itleri toplayan bir yer vardır. Sonyalık nokotlar vardır. Yine şu yerde itler ayrı ayrı saklanyandır. Bir öýjükde bir sany it bolýar. 2 sany it olan o. O näme üçin? Indi näme üçin naýdaýyn? Sebäbi şol itlerin azatlyk elinden alınan soň, azatlyk diýenim yankı ýaldaşda gezip islen yerine gidip gelip bilen o, sen bir ýere gawan atyp azatlygy iddia elinden. Başka hissat olan o. Demem alıp bilýärler, iyi içip bilýärler, yatıp durup bilýärler. Yok zat şo taýda diňe azatlyk ýok. Azatlyk ýok bolanda itler gaty agressiw bolýandyr, öňküsünden. Gaty agressiw bolýar. Öz-özüni uruş edip, öz-özüne ziyan edip başlaýar. Öz-özüne diýenim ýanky daşynda ýören 30 sanyk iti sen alıp bir ýere gawasaň, şolar daşynda uruş eden o öz arasynda hiç hile. Gaýtyn bir-birini goraýar. Ýöne içeri atsaň şolary arasynda uruş edip başlaýarlar. Indi bu näme diýmek? Ine bir canlynyň azatlyk elinden gidende agressiw bolýar, öz-özüni ýok edip başlaýar. Ýöne it o taýda öz arasyndaky uruşda elbetde azatlyk ýok diýip uruşanok. Ýene iýimiň üstünde uruş eder ýa-da ýatjak ýeriň üstünde bahana hukman tapar. Ýani toýda da bahana tapılandyr. Indi türkmeniň hem şu günkü agressiw bolmanyň sebäbi, yani bu ýalňyş bolup biler, men muny dolu yankı öğrendim diýip bilmem. Ýöne meňzetýän de şo. Azatlygymyz bolmandygy üçin gaty agressiw millet halyna geldik şu. Birek biri agressiw diýen de esasen. Edil şo itler ýaly. Häzir ine şo toýda türkmen bilen yankı German uruş eden deldir. German diýen o German diýilýär, hem dogrymy? Türkmençesi Germandyr, nemis, Rusça. Nemis. Yok, olam Rusça, nemis, ýöne özlere German diýerler-de. Indi şo bir türkmen bilen German uruş eden deldir kemine. Ýa-da türkmen bilen başga bir indi men türk diýip biljekler, türk hem şol türkmen ikisi bir zat, o benzeş gaty näme bir-biri bilen ýa-ni üýtgeşik ýeri ýok. İkisi hem Müslüman, yani uruş etmek üçin indi birazcık üýtgeşik bir zat bolmaly. Ýöne üýtgeşik däl.
Türk ya da şolar Türkem değildir hatta. Hı. Hatta şolar biri yankı Daşoğuz'dan Beyleksem Balkan'dan değildir şolar. Mesela Bravo'dandır. Hem mesela Brovo'dandır, yöne uruş ediyorlar. Sebebi ne için? Azatlık yok. Şunun için agresif. Onu siz görün görmem ya da kemine onu yankı öcüklerdeki itler özlerinin azatlığını alınanını bilen olar. Hı. Yani agresif oluyorlar. Sebebi baş teoriye kısıtlandı. Hareketi kısıtlandı. İsteyen zaten edip bilen o. Yönü azatlığım yok deyip it fikir edip bilen o. Ona yani bilyas değilsem yanlış olmaz. İt on yağlık bir yankı çılçırımlı hemen vurup bilen o da kellesinde düşüneceğini. Yönü neticede agresif oluyor. Adamım şu gün Türkmenler düşünsün düşünmesinler. Biz azatlığımızın yokluğunu düşünmesek de ediyen hareketimiz ile agresyonumuz ile azatlığın yokluğunu görkeze oturuyoruz. O indi şu ýagdaýda bir demokratiýa nemesi meselesi nähil bolar ine. Yani düşündürülmeye mümkün değil de yani azatlığın erkinliğin näme o bilip bilmeýärler. Yani şonu berjek diýseňem düşünmeýärler de köp böyle. Ee, Yani bir tarapdan in- betbaatçylyk gelip dur. Yani ol düşünmeýär diýip bunuň ýaly dowam etjek liginiň manysy däl ýöne. Soňy gelip dur bu işin. Ýöne de däl ya, uly bir problema. indi kemine yankı demokratiya geçecek olsak birinciden yani azatlığa ilk geçeli. Bu tarayın şu azatlığa nokta koyayım. Hı hı. Azatlığı e, yaşaman, görmen, nämediğini bilip bilen o. Yani eğer sen kulçulukta doğulup, kulçulukta yaşap, kulçulukta ölüp gitsen hiç kaçan aitmarsın. Ölüm sonra aitmarsın. Ben azatlığın nämediğini bilyen deyip. Mümkün der. Sebebi sözülen düşündürüp dolanok. Azatlık näme? Hı. Yani bir aydır azatlığı. Yani her kim her şeyle de düşündürüp bilir. Yani azatlığı asıl nämediğini düşünmek için Türkmen'de bilemek onyalık bizim felsefemiz var mı yok mu? Yani dünyanın felsefesi azatlığı düşündürüp bilen mi bilen yok. Mesela birbirine ters gelen zatlar vardı. Onu dine dilden del ya da fikirde del sonra yaşa ben fikrimce düşünüp duruyor. Azatlığı yaşamadığı adam azatlığın nämediğini bilmez. Hatta Pribaltika'da bir interviewda aýtýarlar da ýanky esir dargan soň nämeni kazandyňyz diýse, şonda ýanky ýaşuly bir aýtja biz diýe azatlygy kazandyk diýe. Bizim diýe pikirlerimiz diýdi, pikirlerimizi dile getirip bildik diýe. Esir dargandan bäri pikirlerimizi dile getirýäs, aýdyp azatlygy kazandyk diýe. Soň ýaş birinden soraýanlar, esir dargan soň nämeni kazandyňyz diýe. O ýaşap başladyk diýe. Son yankı yaşlı ya, yaşlar diye azatlığın nämediğini bilen oksa kulçuluğu gören oklar. Azatlıkta yaşandıkları için bilen oklar yani. Kadırını bilen oklar diye de. Ve düşündürünü bilmezler diye. Sebebi kulçuluğu görmediler onlar diye. Yani esirdiğine kitaplardan okanı bilen içinde yaşamadıkları için nämedip bilen oklar diye de. Düşünüp bilen oklar şozadı diye. Yani Pribaltika'da şu at yağda iş onyalı. Geçen sefer da aydık geçti biz de kul olup yaşayanlarımızı bilip bilemiz okuyup hakikaten bilip olan olsa yani kul olup yani dünya arayışın vardır ya da adamın dünyanın bir tanıyışı vardır. Her bir adam özü için bir dünyası vardır. Ben dünyayı bilen sen dünyanın düğünden başkadır kendine. Yani yine şu dünyanın ne olsa kellende sen dünyanın ne canlandırsan kellende şu dünyadaki azatlığı ne deyip suratlandırsan şu yalanın devam edersin. Yani eğer azatlık aydalı isten yerine gidip bilmek, yine hovadan istediğince dem alıp bilmek ve bir yerlerde iyi işlep aile almak azatlık diyen o zaman da şu azatlıktır senin için. Yani fikrimi aytmak gerek de eldiysen bolup bilyada. Bu azatlığı nädip kazanmalı? Kemine şoldurmatın özünde de näme vardır? Yani hiçbir adamım azat değildir. Doğal azat däldir ya da o değil ya. O.
Her bir Hiç kim adam hiç açan doğal azat olup bilýän däldir diýip. o cemiyette yaşayan, yani Hmm. toplumda yaşayan. Şondan ne ediliyor o azatlık Onda hissi. biz neme bilen deňeşdirmeli bolýas? Esasanem gün watar ýurtlary ýa-da Ýaponiýa, Koreýa ýalyk ýurtlar bilen deňeşdirmeli bolýas ýa azatlygy düşünmek üçin. Hava. İçine kemiğine kän zat giýrendir azatlygy. Misal üçin azatlyk diýdim meýem ýa hak hukuk meselesi döreýär. Hmm. Yine yöne bir azatlıktan aydın. Sen istenzadan etmek demek, azat demek. İstenzadan edersin, hissat olmaz dersin. Yöne cemiyette yani tertip düzgün vardır, kanunçuluğu vardır. Yazılsın, yazılmasın. Ben o yazılı kanunu anlayan bir kişiden. Yani yazsınlar, yazmazlar yöne kanun oluyor, döreye bir kanun. Faydalı gece saat 2'de köçede bağırıp çağırıp göremek. Ne? Azat olsan edip bilýär misin? Edip bilmän dersin. Yöne edip bileme var. Hmm. Sebäbi bäre näme girýär? Ahlak meselesi girýär. Yani senin hakkın bolup biler. Yani beýlekilere de diňjinalýan vardır. Päskel örmene hakkın yoktu. Ma. Yani son ýadyra bu azatlyk meselesinde indi kemine ýa demokratiýa näme diýdik? Ya şonu birinji men senden sorajak. Senin fikriň Näme üçin demokratiýa işlän ok näme? diýen hawa. Näme üçin işlän o Türkmenistanda demokratiýa işlän ok? Onu diňe biz aýdamyz ok hem aýtýandyr o. İşlän ok diýip gönül nokat goýýarlar da. Hawa. Yani hiç kim soran ok. Näme üçin işlän ok? Ya Yani da näme üçin işlemese işlemeli? ya da näme Näme üçin üçin işlemeli? işlemeli diýip hawa. Kaysi mehanizmde problema var? Kaysi Hawa. institutda problema var diýip hiç kim soran ok. Sorajagam bolýan däldir. Kemine şu video uradypsyň bana. O videoda men gaty bol nämeler çykartdym da. Halkın sesine takip edýärler, iş edip men pikirimçe. Hawa. Yine şu yerde aýdylan sözler var da. Hakyky bir nämäni tanaýarlar men aýdaýyn. Türkmeni bizden gowy tanaýarlar. Bizden gowtan Orslaryň bir Türkmenistan hakynda ýöredýän propagandasy da uğratdym da men aýdym. Eger ýadymdan çykmasa aşağı bu gön efirden soň goýaryn ildeşler. O siz hem seyredersiniz. Näme diýerler şu ýerde kemine ýene halkyň diýe men terjime de aýdyp berýän. Ýanky sizin beyninizin aşağına yazılacak olan yazgın aydayın şu yerdeki. O manipülasyondan aýtýar da o sözler çıkmaz ondan. Yani aýtýan zat ýene şunu ýadyrak näme aýtýar. Türkmenistandakylar diýe şu gününe şükür edip ýaşasınlar diye. Eger demokratiýa etjek bolsalar has beter ýaşarsyňyz diye. Yani şükür edin diye. Ne şol orus şükür sözünü bilen o. Yani şükür edin diye de. Gaty kän ulanýarlar şükür etmek sözüne. O. Yani sizin gazyňyz elinizden alýas, o şükür edin. Sağ olsun aýdyn diýär de şükür et diýmek, sağ olsun aýt diýmek şu. Manysy şu. O şu näme meselelerinde de biz ne çawapdan aýdyp gelesine şu gaz ýanky orusa gidýändir diýip aýdyp gelýär söýleň ýene şu çykyşda da seretýär. Biz olan gazla garşymyz ok ýene diýip onam gön aýdypdyrlar da. O näme üçin aýdýar? Hiç kim soran ok mysal üçin göne. Yok. Taýýarlyksız kemine ekrana çykypdyr. Ha. Belli. Taýýarlanan o sonu gön aýtmaz da onu başga kile aýdýar. Gön aýdanlar hiç kim ananmaýar, anandyryp bilmeýär. Indi o kemine demokratiýa geçeli. O isleseň men neme dip bereýin? Kemine berde ýene bir zat aýdaýyn. Bağışlarsın. Men yazdım değil mi? Bugün birazcık yazdım. Yankı azatlık meselesinde yine şunyalık bir düşünce var kemine. Bana gelen sorular var. Türkmene azatlık versen başarıp bolanok diye de. Yani azatlığı versen de o tayda halkın nämetçi belli olmaz diye. Şimdi ona şunyalık näme var? Misal için tarihte Amerika'da aýalan hakkı yoktu. Saylama hakkı, beýleki işleme bir näme wezipelerde hakkı yoktu. Konstitusiýasynda şonda. Hatta bunlar var da o döwürler neyse. Aýalan hakkı yok wagty aýalan edýän jenaýatdy has köpdi. Onu açın Amerikan yankı işlenen jenaýatlaryň statistikaları sanlar vardır.
Yine ayarlan eden cinayetler. Oğlum ayarlan eden cinayeti diyelim çağrısına, erine ya da sonra yakın başkalarının içinde Öyle. cinayet. Öyün Öyde içinde diye köplenç. öyün içinde den cinayet o daşına çıkıp bankları oğurlap gören yok. Onu yalıklayan yok. O daşına çıkanlar ama var. Kemine hatta geçen sen bir yine misal verdin. Yani paltalı öldürüyor deyip. Mao. Şu zatlan hemmesi azatlık yok kanunundur. İstendik canlının. İt de olsun, pişik olsun, adam, erkek, ayağı tapağı yok. Azatlık elinden alanda agresif oluyor. Yani men görenim şu. Onu sanlar görkəcək Se o ya da yine statistika aitçəş onu. o se ol Azatlık elinden. nemed azatlık olmayan adama käbir ahlak nemelere, düzgünleri gerek däldi. Düşünceleri hem O. gerek däl. Şonuň üçin edilýär. Kän götürüp bilen okşana. Mao. Yani azatlık bolman yaşamanı kän götürüp bilen ok hiç şahsın. O. Sonra agresiyanı birinde olmasa birinde görkəcək. Soňam ýene bir tarapy bar. Aýdym ine. Şu azatlygy bersen, ýa-ni galdyryp bilen, türkmen galdyryp bilermi diýlen nämäni bozody. Hı hı. Bersen galdyryp bilmeýär, ýöne özü gazansa galdyryp bilýär. O. Şonuň ýaly bir Yok. tapawut bar. Ýa-ni Kemine vermek meselesinde azatlığı hiç kim verip bilmeýär. Yani azatlık berilýän bir zat däl. ýa-ni tekniski ýalňyş diýende berilse-de. O mümkin hem de. Ha. Yani berersin, yani berersin del berde. Beren yağlı olursun ya da literaturanda şonu berdim diyalog edip görkezersin yani azat değildir hiç kim. Ha. O Yani indi o men dine kazanılıp bilýär da, dine ve dine kazanılıp bilýär azat diýilýär. ha. Yine näme vardır? Niyazov bize azatlığımızı alıp berdi. O Häzir garaşsızlığımızı diye ya da garaşsızlığa azatlık yok, diýen garaşsızlığı ýaly hem diye azatlığımıza alıp verdi. Garaşsızlığımıza azatlığımıza alıp verdi. Bu Ha. var. Bu mekteplerde çağalara öğretilen zatlar. Indi eğer şunu dünyada onyalık devlet var mı yok mu bilemok yöne aydalı Azatlığımız olsa alıp berdi, azatlığımız var diýip gyýryp ýören halk ýok diýenmi? yok. Kemine şunu aytjak bolýan. Yine şol sözlemi vurdular. Ha. Niyaz bize azatlık alıp verdi. Azırak filosofyan näme hak hukukun näme bilen bir toplumda şu sözlemi kuran adamı gönü şu yerde atı öldürürler. Sebebi sene azatlığımı alıp ver. Biz näme hayvan mı diýer sen näme diýen? Yani sözlemin aydan sözüne cevap verip bilýän şol adam. Özem prezident diýip bizde aýtdylar da prezident azatlyk alıp berdi. Olan prezident bolup otyr. Azırak düşünceli bir millet toplumda ne şol adamı diýen adamı gönü atı öldürürler. Ha. Näme? Aýdym ine demokratiýa bilen ýa-ni gul nemesi gaty ýakyndan näme? Ters gatnaşykda. O näme diýip sorasaň ine demokratiýa 2500 ýyl bundan öňe bardy da Greklerde. Yani şolaryň demokratiýasynda gullaryň haky ýokdy, soň aýallaryň hem haky ýokdy. Yani aýallar gullardan bir näme üstdeti ýöne. Yani şolarda da ýokdy. Yani gullaryň hiç ýyl haky ýok. Hatta nahar iýmane, öz başdak iýmane haky ýokdy. Fikretbilýän, nahar iýmesen ölýän gulam gidýär da. Şo zatlara da haky ýok. Yani fundamental zatlar üçin hem hakyň ýok. Gul diýmek şol bolýar. Soň demokratiýada sen näme dogry görýän bolsaň, näme etmek isleýän bolsaň, şonu aýdyp näme edip bilýän. Ha, ýöne ýekeje özüň onu başa çykaryp bilen o jemgyýet nemesinde demokratiýa esasanen o jemgyýete ýüklenilýän bir nemedir. Berilýän bir attyr. Yani bir adam demokrat bolup bilenok da. Aýdym. Iň az 2 adam bolmagy gerek-de demokratiýany işlemek üçin. Edil kanun ýaly aslında bir demokratiýa bir kanun ýaly bir zat da. Mesela nemeler var onun yazgı hukmunda, konstitusiýada kabul edilýär demokratiýanyň nemeleri. Ýa-da demokratik diýip aýtsa, soň demokratiýanyň aktlary bardyr bütün dünýäde. Ýa umum insan haklaryndan alýarlar. Beýleki hak hukuk hemmesini nemetsem.
Häzirki kabul edilen demokratik bir näme çykýar, soňra bir adatdan daşary ýagdaýda da çykyp bilýär. Köpçüligiň talap etmegi netijesinde de çykyp bilýär demokratiýa. Ýani dinamik bir zat. Statik däldir, ýani dinamik diýmem üýtgäp duran bir zatda. Indi şol işlemeýänliginiň hem sebäbi köplenç baştan ýalňyş gaýdýar. Kazanılmadığı üçin gaýdýar-da. Kazanan milletler yani 300-400 yıldan beri yaşap görürler-de. Ösýärler hem durma. Yani şu cemiyetler ösýär. Hemme kim şol yurtlarda yaşamak üçin kaçıp yani janyny hop astyna goýýandygyny bilse de şu taýlara geçecek olup alady edip neme diýerler ha. Jan edip. Indi bu adamlar özleri hem kazanan bolsady da gitjek bolup görmezlerdi. Öz ýurdu ösürtine biz Türkmenistanam şolardan birde. Türkmenistana bir pencereden seyretsen yurdun daşına çıkarılan ýöreýte. Hakykatdan hem doğru ýöne beýleki tarapdan seyretsen hem halkam çıkmagy ýa-da kabul gören Türkmenler yurdun daşına çıkın diýipdirler. Bizem bolýa çıkaly diýipdir. Ýani neme iň ýöneköý sözlere öwürseň şol bolýar manysy. Ýöne şo taýda ine çıkmaklarynyň sebäpleri näme? İşsizlik we adalatsyzlyk diýilýär-de, ýani kanunyň işlemeýändigi. Adalatsyzlyk diýip aýdylýar-da. Şo problemalardan kaçmak üçin daşına çykdylar. Ýöne hakykatda şo zatlar talap eden bolsadylar, ýani bir demokratik döwletiň bolmalydygyny düşünen bolsadylar, bolardy. O ýöne şo zat etmediler. Indi näme üçin etmediler? Ýani şo etmedikleri üçin işlänok aslında biziň ýani Türkmenistanyň misalynda. Olam şunuň ýaly bir zat bardyr. Ýani demokratiýa aşaqqy sınıp adamlarda ýören ok. Gynansak da dünýäniň hiç bir ýerinde de aşaqqy sınıp diýmek näme diýmek? Kitap okamayan, dünýä hakynda pikiri bolmayan, hünäri bolmayan halklar bolýar. Yani Türkmenistan iň gowy misaly. Şu halklarda bolup bilmeýär. Ýani Türkmenistanyň düzelmegini isleýän bolsak, ýani Gurban ulyny tahttan düşürmekden başlamaly däl. Ýani Gurban uly tahtda däl barbyr hem o taýda gurjak. Ýani Orsiýadyň gurjagy. Ýani Russiýanyň gurjagy. Gurjagy düşüreniň bilen ýani hiç zat üýtgän ok-da. Yani hakykatları üýtgän ok. Şonuň üçin hakykata seretmeli, hakykaty çözmek üçin hem ors bilen hem gönüden ýa-da yüz yüze söweşmek gerekdir. Senin düşünmegiň gerekli birinji. Senin adam dyňy ýatlamagyň gerekdir. Dogry dälmi? Aýdyň ýa-da bir neme bardy, bir eksperiment bar. Anan barsyň şu yine de itlerin üstünden neme geçirýärler, eksperiment geçirýärler, söz öğredýärler. Yani adamlar bilen gürleşmek. Öğrendikçe goşup gidýärler 100-150 daňy söz bilýän itler bar ekende. Soň şo itlerin arasyndan käbiri şunu soraýar. It näme üçin it diýip soraýar. Onan bilýärmi? Yani it özüň näme üçin ýani it diýende ol türkmençede agyr söz gelýär, ýöne deme diýeli, güjük diýildi. Men näme üçin men diýedi. Awa men näme üçin men diýmek ýa-da. Biz näme üçin biz diýedi. Awa ýani adam näme üçin adam diýip soraýarsa, olam edil şol ýaly soraýar. Ýani şol güjük diýen şol adamdan tapawutlygyny görýär, özüň bir güjükdigini bilýär, ýani başga bir janlydygyny bilýär. Şonuň näme üçin şoldugyny soraýar. Ol neme bardyr? Söz öwredýär diýende bir knopka bolýar, basýar. Şo taýda hem okaýar hem ýazgysy bar da. Ýani itler bilen gürleşmek üçin. Ýöreýte bir eksperiment. Bu gaty ýyllar boýunça dowam edýän, köp wagtdan bäri dowam edýär. Men hem izarlaýan muny ýakyndan. Şonu soraýar, ýöne biz Türkmenler ýa-da Türkmenistanyň
içindäki ýaşaýanlar, içinden çıkyp baýdanlar. Köp soramyz ýokda, ýöneköý soragy. Türkmenistanyň gazy näme üçin? Köp ýöne biz garyp, mysal üçin ýöneköý soragda. Biz näme üçin daşynda? Hemmesi bir-birine bağlı aslında. Yöneyle yatlanan nemeler vardır. Yatlanan Türkmenistan gaza bay. Bizde gaz mut diyeste. Mut yönemene şu gazı yakıp bilemokta. Mut olsa da yakıp bileme aynen. Yo, daşına çıkıp pul töläp duruz bizim gazımıza. Şu mesela Türkiye'de yaşayan olsanız, Ukrayna'da yaşayan olsanız, Belarusya'da, Polşa'da yaşayan olsanız, şu gazların hem mecesi olmasa da 80-90% Türkmenistan'ın gazı. Pul töleýäňiz, doğru değil mi şu gazlara? Demek muhtemel olamaz o. Türkmenistan içinden çıkan gaz. Şonun ýaly mut bolanda da Türkmenistan 4-nji ýerde durýar. Türkmenistan dünýäniň 4-nji ýerinde durýan gazyny özü ulanyp biler o hem mejesine. Yani yarım prosentini ulanyp bilýärmidir aýdyn? Çykýan gazyň. Dünýäniň 4 nemesi diýär-de. Yani köp ýerinde gaz ýok barbyr. Şonuň ýaly bir ýagdaý, illeşler ýanky demokratiýanyň işlemeýändigi bizim düşünmeýänligimizden ýa-da kanunlaryň işlemeýändigi. Demokratiýa gaty nemedir? Mekir bir zatdyr. Şol wagtda da hopludur. Yani misal üçin demokratiýada hemme adamyň söz haky bolmaly, doğru dälmi? Soň şol söz hakyndan çıkan netije boýunça döwlet dolandyrylmaly. Yani döwletiň esasy ýoly bellenilmeli diýip aýdaly, siýasy nemesi. O ýöne ine häzir ýanky şu toýda urşup görenler bar. Ýanky gördüňiz-ä? Görmedik bolsaňyz häzir soňky girenler üçin täzeden getireli onu ekrana. Illeşler. Yine şu toyda yine Türkmenler İstanbul'da toydan soň urşýarlar, olam polis gelýär, ýene näme bolýar. Indi şu adamları saylama hakyny bersen kimi saylarlar? Ýa seredim bir aýal maşgaly ılgap birini depýär. Urşýarlar, kim kime näme problemalary näme belli. Şu adamlara saylama hakyny berseniz kimi saylarlar? Elbette döwletiň başyna bela getirip biljek adam saylarlar. Ine demokratiýanyň hoply taraplary. Demokratiýada sesi kim köp alsa şol näme diýär. Misal üçin häzirki günümizde Sri Lanka diýip bir ýurt bardyr. Bilýäňiz, Sri Lankanyň kiçik ýurdam däl, ýanky goňşularyna seredende bir ulurak Araçay bar. Ýanky turizm ýene näme gaty gowy şertler bar. Ýöne şo ýurtdyň ine şu gün ýanky ýangyş diýär-de benzini dolu gutarypdyr, tükenipdir. Dolu ýanky zapravkalarda gutarypdyr. Şol zapravkalaryny doldurmak üçin 76 milyon ýalňyşmasam şon ýaly bir mukdar pul gerekmiş. Şo pulu tapyp bilenoklar entek. Belki taparlar bir günün içinde. 76 milyon köp pul däl döwlet üçin. Ýöne döwlet 76 milyon üçin benzin alıp bilmeýän bolsa o näde batdy? Deňe guruluşy edip ogurladylar şo taýda da. Deňe guruluşy edip ogurlapdyrlar. Onu ýanky resursy Türkmenistanyň resursy ýok. Yani turizmden, o taýdan bu taýdan, sövdadan, belki Ýewropanyň gurup beren fabriklarynda işläp, şo taýdan salyt alan pulla girdejiler de, ýanky döwletiň. Şolaryň hemmejesine ýanky aeroportu barkan, ikinji aeroport kurýarlar. Aýdyňdan barsyň. Bu ogurlyk dünýäniň hem ýerinde bir meňzeş ekende. Aeroportu var. Ýanky hiç problemi ýok, ýolagçy alma nemesinde. Ýöne
ikinciyini kurmak o nemeler. Ama kim bilýär başga ýere nämeler kurup bular. Şonuň ýaly ýagda indi şonu saýladylar. Häzirem birini saýladylar. O näde problemany ýa-ni bu eýýäm siyasi krizisten näme geçdi ýa-ni ykdysady krizise, sosial krizise öwrildi. Edil Türkmenistandaky ýa Türkmenistanda bir siyasi kriz hiç zat bolup galdy ýa-ni bir ykdysady kriz bar, sosial kriz bar. Bu zatlar Başkanlar ýykýar. barada. Ýykýar o ýa hiç bir nämen halas edip bilmeýär. Halas edip biler nähili täzeden işlemäne berersin. Ýene häzir birentek tanklar nämetdi de ýandy. Orslaryň tanky Ukrainada. Gaýtadan tank edip bolmaýar ony. Täzeden işlemeli. Şonuň ýaly ýanan ýurtlar Türkmenistan hem Sri Lankada gaty misal hatda aýdym Libnan diýilýärmi, näme diýilýär bizde? Lübnan diýil öz näme dillerinde. Hı hı. Libya däl de beýleki Lübnan. Şolan batdy da. Ýa-ni nämeden batdy? Şo korrupsiýadan batdy. Korrupsiýada näme guruluşykda, gereksiz guruluş. Guruluşykda islendik puluň ogurlap bolýardy. Şonuň ýaly ýagdaý soň ýaňky ine ýeneden bir gezek görüň ben gaty her gezek görende haýran galýanda bu. Şular adamlary saýlawa alyp barsaňyz kimi saýlar? Ýönekeje bir soru. Kimi saýlamaly? Daýza gaty. Mert. Aýdym. Libanon diye. Libanon. Bolup biler, men hiç türkmençesini emetmedim. Kimine indi kimi saylar diýende bular akıllı saýlamaja belli. Sebebi yine şu zat vardır. Akla ne için saylamaya? Akıllı görüp bilmeyenler. Görmediklerden saylamayanlar. Görse de başkaça göre yankı düşman. Düşman yağladan görüp bilir. Akıllı. Sebebi akıllı enter tanış değil. Ne tanış bir zat korkunç oluyor. Hem de adam için hem tanımayan zatın korkunçtur. Tanıyan son eyyem öğrenci bilen bir zat. Ya da ne bile düşünüp bilen. Yine akıllı saylaması akılın karşısında ne var? Yankı mitos değil ya da ne mi diysek oluyor? O mitos yankı metafizik diyele. Yankı hem zat Allah'ın özü düzeder. Diyelim düşünce ya da şükretmek. Ona da girip yine şunu aydıp biler. Biri çıkar yine men diye hem mezadı kuvvederim hem adam iki Mercedes olur. Asmanı uzarasa dünya tanıdırım. Yine bu zatlar mitostur. Ne edeceksin haydan olasın. Ve edip bolcağına onu yapmak mümkün değil. Yani iyi iş değil o zatlar. Hiç kaysan. Ölümçülük mü? Ne? Biz näme ağzı birliğin yılı, ananışmanın yılı, kaysı birisi olan ölümçülük. Yani akıl olsa ananışmanın yılı değmez, akıl olsa gelir bir yankı reforma diyer. Ne? Kim düşünüp bilir? Şu gün reforma sözünü aydalı, hazır biz Türkmenistan'ın finans sistemasını reforma geçirmeli. Bilimde eğitim sistemasını reforma etmeli deyip gelse, kim düşünüp bilir onu? Birinci nöwetde ýa-ni muallimler we direktorlar, dekanlar, rektorlar garşy çykarşylardy. Aslında men sananlarym, häzirine sanak geçenlerim akıl taraptarlary adamlar diýip hasaplanýar. Ýöne Türkmenistanda ine birinci nöwetde şolar garşy çykarşylar siýasatça. Sebebi eğitim sistemasyny üýtgetmek diýmek, olar aýdar biz ine şunça ýyldan beri işlep gelýär şu sistemada. Üýtkese soň täzelden öwrenmeli bolýanda köp zady. Öğrenmek isteyen olur, yok. Yani öğreneceğin zaten devam etmek ister. Şunun için yine şu ekranda yankı videoda görülen nämelerimiz köpeyimiz hem de bize sorular alıp da zaten elinden alınan agresif bir kişilerdir. Kişi deyip bilsek.
Şoň üçin demokratiya meselesinde ýankyýaly problemler çykjaktır. Saýlap biljek akyl ýok bizde. Yani buna näme diýip bilersiňiz, ýanky halky ýene köp ýerde aýtýar da olar halky äsgerenen, halky kemsitýär, halky kemsitmek ýa-da halky äsgermemek mümkin däldir. Halk sözüne öwrenir birinji. Beýle diýjek bolsaňyz. Ýöne eğer toplumun ýagdaýyny görüp we ine suwutnamalar bilen ekrana çykyp biz bunu özümüz gurnamyz ýok, bir sahna däl bu. Bu hakykaty näme üçin aýtman, hakykaty gündeme çykarman, näde problemany çözjek bolýarys. Ýanky Yani prezident getirip mysal üçin ine neme bar da aýdym ona aýdyp geçeli häzir ünüs beren bolsaňyz prezident bolma modasy bolandyr bundan 2 ay bundan ozak köp nemeleriň arasynda o ýörit edýärler ýanky türkmenleri samsyk ýerine goýýarlar. Biz näme diýdik? Prezidentlik Türkmenistan üçin günädir häzir. 30 ýyldan soň gerekli bolsa ha prezidentliği başaryp bilýän ýurtlaryň sany gata azdyr. Amerika var o bizim bilýänimiz. Ýanky sistema o gaty ýanky döwleti ele geçirip biler ýalak ne mümkinçilik berýär prezidentlik sistemasy. Şonuň reklamasyny edýärler birem. Prezidentin Amerika'da bir prezidentin ýanky näme diýilýär? Kanun däl de prezidentin çykarýan nämesine näme diýilýär? Buyruk mu? Karary diýerler. Görkezme kararı. Aha. Prezidentin görkezmesi kararı. Amerikan şol nämesi diýeli. Prezidenti bir karar çykardy. Şu karar aýdaly näme diýeli? Aýdaly bir başka bir ştatynda işläp bilýärmi? Ýene her ştatyň öz nemesi bar. Ýanky Her yerli ştatın bu. öz Yerli. konstitusiýasy var kemine. Hmm. Yani prezident näme diýse şonu diýsin. O prezident diýen olsa prezidentin öz yani şol kararynyň ýaýrap biljek yerleri vardır. Onuň çäginden çykyp bilen nokta. Ýanky Aýdaly gara maşyn minmek gadagan diýip prezident çykarýar diýeli. Amerikan prezidenti karar çykardy. Gara maşyn minmek gadagan çykaryp biler hakam bar konstitusiýaga üçin. Ýöne çykaran soň aýdaly haýsam bolsa bir ştatyna gelýär, ştatdyň özüniň ýanky konstitusiýasy var. O ýerde oň ýaly zat ýok. Onda näme? Kabul etdiňizmi edemiz o prezidentin kararyny? Ştatda diýerler, ýok kabul edemiz o. Oturdy, prezidentin karary şo ýere gelýär, adamlara geçen o. Her haýsynyň öz nämesi vardır. Näme diýilýär o? öz başdaklygy bar da. Täsir çägi var kemine. Hawa şonuň üçin Täsir işleýär çägi ýanky. şoň üçin işläp bilýär. Hawa ýa Amerikada prezidentlik şonuň üçin bar. Mehanizm şoňa görä. Ya premier ministrem bolur ýöne olara gerek däldi işi çylşyrymlaşýa o işler uzaýa bir entek nemeler çykýar da ýöne Amerika gurulan wagty dogry gurulupdyr. Hakykatdan Onda gata akylly näme- edip gurupdyrlar. Prezident olmak meselesi var adaýdaýyn. Ine kemine sen Türkmenistanda şu günkü rejimi ütketmeli diýen doğrumu? Son indi Türkmenistan'da da görýärler, ýanky Berdimuhammedowyň, ýani kakasynyň, prezidentin nämesi gaçyp başlady da. Näme diýin, daşarda hem merde kritikawat edilýär, hem nämeler aýyplary orta çykandan soň Maskara boldu. Gözden düştü. maskara bolup başlaýar, soň onuň ýerine bir zatlar etmeli. Oyun oynamaly da. Näme diýdiler? Saýlaw geçirýäs diýdi. Bu saýlawy kim orta atdy bu düşünjeni? Men ine ýöne köp zadaýdaýyn. Saýlawy Türkmenistanda sistema orta atdy. Sistema diýende prezident orta atan, onuň ýalyk nämesem ýok, yetkisem ýok. Yani onuň awtoriteti ýok, şol karar bermek üçin prezidentin. Indi ol Türkmenistanyň içindäki sistema prezident saýlawy diýe, başynda keminede çykyp menen prezident boljak diýe. Yani saýlawa atnaşjak diýe. Oyuna orada oynalýar. Bulam aýtdy menem sen oyuna atnaşjak diýe. Özüm şoňa garşy görüşýärmişim kemine. Yani bir pikir edip bilýäňizmi bu zady? Onda sen prezident saýlawy ulan etdi, sen hem saýlaw diýdin, bolýar, şonu kabul etdiň de. Onda näme üçin ýollar ýapyp tutanda sen şonu kabul edin. Onda sen hem kabul et de, olam oň siýasata. Prezidentlik saýlaw şolam siýasaty.
Ya da avadanlık yılı diye, onam senem avadanlık yılı diye ılan et. Gatnaş onda olurdu. Neymiş birine gatnaş, beyleke gatnaş. Kemin hemen sana sorayım. Cevap yok. Hava yani kıyın da bu zat eden adam o cevabını bilýän däldir. Bilýän olsa etmeli däldi onu. E, Şoň üçin aýdýan Neme ine geleli kemine? Ha, tamam, devam et. şol ýanky toýda uruşup gören ýyldaşlarymyza saýlanmak meselesi çıkan wagty, saýlaw meselesi çıkan wagty orta. Kimi saýlar? Ine häzir Kemine, hawa e, öpdüm. saylanmak meselesi. Hawa. Devam etsen olmayan son başarıda. Yankı neme de e, yine saylanmak deyip mesele çıkıyor da orta koydu. O prezidentlik saylağı deyip girseler de misal için işin içine. O çıkıp yankı şu toyda uruş görenler var. Şolardan içinden biri çıkıp sorar mı? Ne için bize prezident gerek mi deyip. Hazır tazeden gör közelmen katı gördüm bu nemeni. Davaranı. Yani şu uruş duranlara sonrasak Türkmenistan'a o prezidentlik saýlawyny geçirýäs diýsek, içinden biri çıkıp yok prezidentlik saýlawy gerek däl, gaty ýalňyş. 30 ýyldan bäri şo nemede kän o ziyanlar çektik. Bunun yerine başka bir zat barmy? Diýip biljegi barmy şu uruşup duranlaryň arasynda? Ya da kemine sonra için alıp koyalım. Aha. Bu adamların nefti uruş görenlerin saylama hakkı var demek saylanma hakkı da var bunların. Deputat saylanma hakkı var misal için. Yani özler hem saylanıp bilýär. Doğru değil mi? Hawa. Özler Yani hem saýlanyp bilýär. Indi şular haysını saylarsın sen deputat edip. Hawa Evet, ýa-da ine saýlama şu hakkı. uruşup duranlaryň haýsysyny saýlarsınız. Şu nemelerim şu uruşup duranlardan ütköşük dälmiken diýen aýdym Hiç ýa-da hili. minister bolup görenler hatta Gurbanulyny geç Putin hem şulardan ütköşük däl. Yine saylama hakkı diyeste, saylama hakkı olan adamın saylanmaya da hakkı vardır. Yine şu hakkı verdiniz de, saylamalı olyanızda şulan birini. Deputat edip, deputat olmam indi öz, yani bizde on yıllık sistem yaptık mesela, çünkü sistemasını yani, neyme sistema diyeler ona, formalne sisteması diyelim, işlerine olduğu için. Yine şu yerde deputatlar devlet meselelerini çözüyendir. Yine şulan haysını uğraşacak olyanız. Ekologiyanızı çözmeyene, sağlığınızı, çağlarınızın bilimini çözmem için. Haysını saylarsınız. Bir Hiç komentarı var. haysını saylanoklar, cevaplar şonyalıktır. Hiç haysını saylamaz. Hiç haysını saylamasam demek meclisim yok diyor. Hawa. Yani işe yani edip bile bok diýdi. Meclis yöremesin diýen ýalyp bir emek etdi. Bir komentarı var şonu okaýyn. Erkimin saýlama, o saylanmak olaryň özüniň pikirleri bolmalydyr. Yani saylanmak hakynda pikirler var. Ine bizem şu pikirlerini soraýas. Ine häzir şular saylanmaly meselesinde dogry saýlap bilermi? Ýa-ni Sri Lanka'dan misal verdik de. Sri Lanka'nın häzir benzinalara puly ýok. Şu gün benzini utardı, dolu. Yurtda hiç bir maşin işlemeýär. Ýa-ni iň soňky nemeler satyldy da. Ýa-ni benzin nemelerde ýangyş doldurulýan merkezlerde. Şol adamlar ýalňyş siýasatçylar saýladylar wagtynda. 10 ýyl, 15 ýyl mundan. Sri Lanka'da. Indi biz şu zady gaýtalamalymy? Şular indi kim saýlaýar? Benzinin gutarıp ýok bolup gitjek, ýani benzin problemasyny çözüp bilmeýän bir hökümet saýlarmy? Ýa-da benzinin o problemadygyny ýatdan çykarar ýa-da. Yani problema bolup biljekdi. Hiç kim aklına gelmeyecek bir hökümet saylanarmy ine şularyň saýlajagy. Bularyň özü problemada. Umuman seyretsem, mena şu wagt videoda seyredip durumda özleri bir ullakan problema. Yani arasından edil özleri ýal birini saýlamaly. Başka alacı ýok. Tanaýanlar şol. Yani Erwet erwet bolsa da gowy bolsa da tanaýan adamlar.
saylayan olmalıdı bu. Şoňa getirecek bolýan men nämäni. Şonuň üçin her kimin owa saýlamagyna hak bardyr ýöne her kim saýlady diýip owa meniňem ömrümi durmuşymy kül etmäne hiç kimem haky ýokdur. Şonuň üçin akly başyndaky adamlar dogry zat üçin owa göreşmelidir. Owa ine bir illeşme ýalypdyr. Bular prezident saýlasalar arak zawodyň başlygyny saýlarlar diýe. Aýdym. Hakikaten. Ne nokta atışı diyelim. Ýeldeşler ýanky demokratiýa jogapkärçilikdir. Siz adam saýlan wagtyňyz aslında biz bütün kararlarımızı şuna berýäs, ýanky şunuň alan kararlary o bizim kararımız diýip hasap edýäs. Diýilen görnüşde saýlaýar adam. Ýanky saýlamaly diýilende ýanky deputatlar bar bularyň. Ondan soň ýanky hökümetiň saýlawy bar. Hökümetiň saýlawy bilen deputat saýlawlary aýratyn bolýandyr. Hökümetiň saýlawlary yerli, ondan soň ýanky merkezi saýlawlar hökmünde iki aýrylýandyr. Şonuň ýaly bir nemeleri bar. Kemine indi şu yine demokratiýanyň üçin işlenok diýerse, yani postsowetlerde işlenok. Ben yine ýaňa başta aýdyp geçtim. Yine o jogabynyň aýdaly. Yine vatandaşlar Türkmenistanda bize öwredilen zatlaryň hemmesine demokratiýa bize işlenok. Suriýe ýaly olaýmasyn diýerler. Şu düşünce niýden gelýär? Öwredildi. Orus öwredip gelýär. Orus öwredýär onu bize, başga hiç kim däl. Ýanky komitetiň diýeli mışmış nemesinden ýaýradylýar. Yok, okayan kitaplarımızdan bize şunu göstereceğiz. Havarlar ama olsun havarı. Türkmen'in havarı amca Orus yani havarı bir filtreden geçirip gereklisini göstereceğiz. Ya da okayan kitap, gazete, jurnal hem mesela şunun elinden geçecek. Türkmen'in aklıyla edilen ya da yazılan zatlar der hiç haysan. Şimdi Orus ne için bunu diye demokratiya işlenip değil. Sebebi eğer haysan olsa bir devlet azatlığı yok olsa o yerde demokratiya işlep bilmiyor. Doğru zaten ayetler. Sen Orsun ol aslında olup ne demokratiya olacak orada? Birinci çözülmeli mesele ya da şerti düzeltmeli. Şert biz Türkmenistan'ı yine bir Orsun nemesinden çıkarmalı. Gurnan erteksinden. Ama yine o öz ihtiyarlık değil. Yani şu öz ihtiyarlığını kazanırsın. Ondan sonra demokratiya işletilir. Yine halk tayyar değil diye. Halk tayyar değil demek Türkmenistan Orsun ol aslında demektir. Halk tayyar değil deyip onu yalıp mümkün değil. Ne için 2000 yıl bundan o halk tayyarda, şu gün tayyarda. Yok yani ne için tayyar olmaya yine yankı urçup duranlar görkezmesen halk tayyar olmaya. Yok, demeştirmeli yankı. Kritikayam şoň için ne diýäs? Ýa yine bu temanyň maksady şol yankı demokratiýany getirmek için özüň birinci neme bolmaly. Demokratiýa düşünmeli ve demokrat bolmaly diýeli. Düşünmeli ve ne için yok diýen bilmeli şu zaten. Ne için bize öğretilen zaten Türkmenistan demokratik devlet olup bilmeye Suriýe ýaly olaýmasyn. Ya da Suriýe ýaly olup gideýmesin diýip hemen kellesine şu pikir döreýändir. Onun size biri söz bilen aýdan olmasa da şu pikirin gelmegi için taýýarlandyk biz ene. 130 yıllar taýýarlanyp gelen bir toplum. Bizde demokratiya işlemez diýip her kim aýdyp. Hatta en ýokary yani ministrler için şoňa pikir etýär bolup biler. Taýýarlandy şoňa. Demokratiyanın işlemek için nerede gördünüz? Yine Pribaltika'da işleyen demokratiya. Orus'tan uzaklaştılar kendiyle. Orus'tan uzaklaştılar. Düşünce taydan uzaklaştılar ilkinci. Yok, hava elbet teritoriyan uzaklaşanak sen komşu devlet olup yaşap bilersin. Yani düşüncen neydi? Dünya arayışın neydi? Doğru mu? Ya da şu komünist dünya arayışından devam edeceğim. Yine Orus'tan istendik Orus'lardaki yankı jurnalist olsun, beyleksi olsun seyredip koyar. Orus'un yetiştiren jurnalisti diyeyim ben ona. Özürü olsun, Kırgızı, Kazağı, Tapav diyor. Orus yetiştiren olsa Orta Asya'da ya da Merkez Asya'da demokratiya işlep bilmeyen sebebi belki halkın vuruluş şoňalyk diýer. Aslında o demek yine Perov'da da aýtsam Orta Asya'da demokratiya işlep bilmeyen sebebi Orus'un gol astyndaky yer. Hemen demokratiyasy diýerler. Sen gol astynda ýaşaýan bizim diýer.
O birin gol aslında demokratiya bolup bilen o. Nädip bolýan? Öz otyarlyk ýok elde demokratiýa nädip boljak? Demokratiýa ýa-ni şu institutuny nädip işletjek ýa-ni institutlaryny? Hı. Yo talap edýän şertleri var da demokratiýanyň. Şu talap Ol, edýän şertleriniň esasy nemeler? Öz ygtyarly bolmagy, o konstitusiýa o halkyň nemesinde bolmaly. garaşsyzlyk däl. Kemenine şu sözem aýdaly. Garaşsyzlyk däl. Ýani garaşsyz döwlet demokratiýa bolup bilýär däl. Öz ygtyarly Öz döwlet ygtyarly demokratiýa o. bolup bilýär. Öz ygtyarly. Hı. Sen garaşly bolup bilersiň ýene. Ýani garaşly bolmak erwet bir zat däl. Ýani erwet zat däl diýenim ol garaşly diýmek siýasy tarapdan garaşly däl. Aýdaly bir ykdysady tarapdan belki boňçyňa garaşlysyň diýine. Her döwlet bir-birine garaşly şu dünýäde. Haýsam bolsa bir tarapdan. Ýöne balans edip bolýar ony. Ýani diplomatiýa ýolları bilen we yetiştiren ılımlı, bilimli adamlar netijesinde balansta saklap bilýär. Sana da biri garaşly bolup bilýär. Ýöne bärdäki mesele öz ygtyarlykdyr. Öz ygtyarlyk sözüni bizde hiç kullananam, aýdlanam. Yani sovereignty diýilýär da o nemesinde hakykatdan ýa-ni öz ygtyarlyk sözü. Ýa-ni garaşsyz bolsa ol bir hil nemerek bolýar. Ýani öz ygtyarly bolsa eýýäm öz kararlaryny öz alýan we güýji ýetýän manysyna gelýär. Ine şu zat ýok Türkmenistanda. Şoň üçin demokratiýa ýok diýip arkaýyna aýtýarlar. Ýani bolup bilmeýän Suriýaly bolar, oňýaly. Suriýaly bolýar da demokratiýa eger boljak bolsaňyz diýär öz. Suriýede Suriýaly da olaryň kuruluşuna da gawat gelen ok demokratiýa Suriýanyň. Mümkin de. Yani Türkmenistan'ı Suriye bilen deňeşdirmek mümkin de. İkisiň başka dünýäler da var. Yine ülkemine şu demokratiya meselesinde näme üçin Türkmenistan halkı demokratiya taýýar däl ýa-da demokratiya berde işlenip diýip aýtmaklaryny sebäbem biz öz ygtyarly bir toplum däl. Häzirki günde näýanky hatda parlamentimizi, meclisimizi şolaram näme içine girip başlatdylar mümkinçe. Onam näme şeklinde görýän, aýdaly prezidente birden bir zat bolan ýagdaýynda, bir zat bolan ýagdaýynda diýen halk birden prezidentden gorkman başlasa, ikinci planı ýa-da B planı ýine parlament ýa-da halk maslahaty diýip orta çykarjaklar Türkmenistanda. Yani şolar dolandyrýar diýip nämäni çykaryp bilerler. Olam men görýän näme ine ýakynda olan bolup biler kemine. Şol nemelere bir yani oyun bulan bir oyundur da oyun ýöne. Biz de gurucu meclisi işläpdir we işinem ýa edýän işi we täsiri bundan artyp barýar. Şoň üçin oň garşysyna prezident bilen çykyp bilmeýärler. Şoň üçin näke bir maglumatlarda men görýän zatym Türkmenistandaky indi parlament ýa-da halk maslahatyna şu Türkmenistan nämes belli de haýsyny ýene şoň ikisini bir oýunyň içine sokmaklary mümkin. Onam kim eder? Yine yönetmeyi dostumuz, dost diyenim, boşadırlar içinde dost. Şimdi ben şu dağdaydayım. 81. yılda, 880 değil mi? Gelýärler. Yine vatançılığı uğuş oldur. Bize yatlatýandyrlar. Yani yine yapı videoda gördüm de. Göktepe demeni aýdýan desem. İkinci Dünya Uruşu'na yine Türkmenler vatançılığı uğuşu deyip kavga edýärler, yine diýärler. Vatançılığı uğuşu düşmanımızı bilýänsiniz kim gelýär ýok etdi. Wäweklere çenli kılıçtan geçirildi. Yine ondan soň gelýär, ýani komünizm bilen beýleki faşizmin arasyndaky uruşda da vatançılığı uruşu diýip at berýär. Yok. Kimin isteği bilen? Kemine? Yok, komünizm halas etmek üçin uruşa vatançılık uruşu diýip bolanokda. Yok, bize şonu diýdirýärler ýöne. Elbette diýip bolanok. İkinci Dünya Uruşu'na ne dipse vatançılık uruşu diýär. Soňam beýlek tarap var. Bütün dünýä buňa ikinci Dünya Uruşu diýär. Ýöne postsowetlerde beýik vatançılık uruşu diýär. O ýa-ni ýöne vatançılık uruşu hem däl beýik vatançılık uruşu. Beýik vatançılık uruşunda ýa-ni näme önemde? Indi Orson bilen bilelikde bir tarapda uruşa girdik diýeli. Beýik vatançılık uruşu diýip geçelim başadırlar içinde. Onda biz Türkmen olýan olsak, yine Göktepe var. Tarihini okan öğrenin. Nämeler ettiler düşman. Ve şu düşman kimdi? Näme üçin biz ona bir beýik vatançılık uruşu diýemiz?
Hakyky uruş, watançylyk uruş we yeňildik şol gökdep. Nawa. Ýa-ni 81-nji ýylda mı yeňilýär? Ýa-ni hmm. Hawa. 79'da başlayan iyileşmezem yazıptır. Oh, Ne vatandaşlar şoň üçin ýanky edilýän işler, aýdylýan sözler birazjyk seredip görün diýjek bolýanda. Men käbir maglumatlary gören wagt kemine gaty erwet nämelere duygular emele getirýär mende. Käbir vatandaşlaryň kommentariýalarynda da bar, ne uruslaryň berýän habarlary Türkmenistan hakynda ine dost ülke, dost döwlet ýene ne şuňalyk bile gatnaşyklarymız bu günler boluşýa iki taraplayın bir-birimize diýe hormat oýas diýe Orsetde çuka diýerler bunu hemmesine. Prezidentiň galstugyny aýryp Moskwa uradyp ber, şoňa da çuka diýerler. Ona ele iki taraplayın hormatmy şol sen çuka diýip bersen. İşlew aýlygyňyzy alyp bilmeýän nämeňiz kendir habarlary gelýär. Oruslarda aýlyk beren okýada aldap berýärler. İki taraplayın hormatmy şol. Ýöne habarlaryna seretseň biz dogan ýa-ni gatnaşyklarymyz gowy ýene diýerler, ýöne Göktepe'de de näme etýärler, näme üçin şonu aýdan oklar. Göktepe näme üçin ýatlan ýok? Näme üçin aýdan oklar? Dostum dogany bolsa bolýar, dogan arasynda, o kemine dogan arasynda ne şuňalyk edipdir. Bir sapar eşitdiňizmi, bagyşlan diýerler. Adam yerine oýsa, hormat oýsa, ýalňyşyna bagyşla diýersiň. Men o taryh bilen ýaşamaly diýip aýdam ok, ýöne bagyşla diýmeýän olsa diýmek dogry diýip hasapdaýar şu zatlary. Heykellerini urup berler o generallaryny. Kahraman diýip berler. Gelip Türkmenistanda Göktepe'de sen bundakda çağına çelme kılıçlak giden bir koşun. O koşundan dostum bolýar. O ne dostum bolýar. Ondan soň elbetde oň nämesi bilen üstüne ýapjak bolýarlar ýa-ni. O Kızıl Koşun soň onu ýok etdi de özleri ýene özlerini. Ýöne ol şol döwürdäki şol näme diýilýär, imperiýa döwründäki, Orus'un imperiýa döwründäki akyl komünizmde de geçen kemenen görüp etdi onu. Onu bir giňişleýin ýöne çuňurlaýyn diýip, çuňurlaýyn analiz edip görmeli. Imperiýadaky akyl, imperiýaň ideologiýasy näme bolsa bolsun, netijedäki maksady şol bir zatdyr. No. Maksat ya, maksat galandyr. Maksat bir. Batı görünýär da, görünüp durda, şu ýylyň görünüp durda hemme de. Ýöne seredip bilmek gerek şu zatlar. O dilde islendik bir zat aýdyp, bolýar islendik adama dostum diýip bolar, doganım diýip bolar, ýene bir zat diýip bolar. Ýöne davranış diýilýär. Özüň alyp barışynda görkezip bilýän, bilen ok, özüň alyp barışyna seredip diýen zatlary nämede? Ya. Aýdyň jemlesegem bor, kän uzaýyn bolmasyn. Gaty möhüm bir tematy. Nereden alyp çyksaňam, hemme zadyň sebäpkäri Orus görünýär bizde. Orus bolmasa mundan beter bolardy diýe. Ha, Orus bolmady görnüşini deňep göreli birinji. Ýene näme bilen görýäsde? Eýran. Ýa-ni Eýran bir gowy ýokary derejedäki bir döwletde, ýa şu taýdaky ýaşaýan türkmenler erkin pikirlenip bilýän adamlar, ýa-ni habarlaşan wagtyň, gürleşen wagtyň serhediň aňyrsyndaky bilen bärsindäki türkmeniň arasyndaky tapaat görünüp durdy. Diýmek nämemiş? O Orus bolmasa has gowy boljak ekeni. Yok, kemine Eýrandaky türkmen, Awganistandaky türkmenlerin gürleşen wagtyň garşysynda şahsiýet görersiň. Hawa. Yani bir pikirlenip bilýän türkmen bar ýa-ni garşysynda. Ine original pikir görersiň. Ne bu hayran aldırıcı bir zat. Original fikir. Men bu zatların detaýlaryny düşünüp bilmen ýa-da näde öwrenip bilersiň, bilemok belki ýa-ni psihologiýadan barmyk kemine bu zatlar. Ýöne bir adam bilen gürleşen wagtyňyz eger şol adam şahsiýet bolsa, ýa-ni kişi, lichnost diýilýär. Ne şoňalyk adam bolsa ondan original düşünje çykýandyr. Original diýmek, original türkmen näme söz, ýöne türkmençe original bolmaly. Arassa pikir düşünje çykýandyr. Ýöne türkmenler bilen gürleşýär, türkmenler bilen gürleşen wagtyň öwredilen zatlardyr. Mektepde öwredilen zat. Onam nereden biles? Biz özümizden öwrendik şu zatlary. Bizem geçdik. Şu kitaplary bizem okudyk. Yani mektepde okuyan kitaplarymyzy okudyk. Yani biledik topanysdan men türkmen wagtynda näme düşünje çykjagyny
iki söz aytlandan sözlerin izini özüm tamamlap bilýände. Edilen şoňalyk bolýar. Hı. Yani bu näme diýmek? Şu komünizm ýa-da şu Orson sistemasy adamı şahsiýetsizleşdirýär. Sen şahsiýet bolup bilmeýän. Diňe san bolýar. Bir sany san, iki adam iki san diýerler. Ne şoňalyk nämesi bardyr. Ha. İyileşler. Şu taýda o jemläli aýdym kän uzyn olmasyn. Bir saat geçirmejek bolup 1,5-2 saata ýakynlaşýar biziň çykyşlarymız. İyileşler, sağ olun. Dinlärimiz üçin bu videolary ökmen suratda ýaýradym. Bundan soň gorky aňyr tarapa geçdi. Sizin her bir hereketiniz hatda ine like basın diýäsde. Like näme üçin basın diýäs? Like basan wagty YouTube algoritmi ne goşant bolýar. Ýani şu videonyň ýaýramagyna. Bu videonyň ýaýramagy o kime peýdaly? Hemme kime peýdaly. Ýani türkmenlere peýdaly. Şonuň üçin hökmen suratda like basmalydyr. Şu barmak bardyr ýokary seredip duran. Şoňa basýaňyz. Agza bolmak gaty möhümdir. Ýani agza sany köpeldikçe aňyryň gorkusy artýandyr. Ýani gitdikçe de artýandyr bilse içindäki gorkuny gaty ýakyndan izarlaýas. Ýani gorku diýende halkyň gorkusy näme aklyňyza gelmesin. Halktan gorkulýan diýagda indi. Şonuň üçin hökmen suratda şu zatlary edin. Ýaýradyň ýa-da bundan soň güç ine siz hakykatdan hem o şu işi bilelikde dowam etsek ondan hem ullakan güç bolýar. Netijede maksat şolda. Olaryň hawa boşdugy, iş satdygy orta çykarýan, çykybam dogry orta. İçindäki halkan o gorkonok gün geçdikçe oýanýar. Biz bu zatlaryň hasabyny etdik. Matematikasy bardyr bu işleriň ýa-da goşadyrna içinde matematika diýýär. Bu zatlar ýatdan ýa-da inşallah bilen edilmeýändir. Bu zatlaryň soňuny göz öňünde tutup edilýändir. Düşünülip edilýän işlerdir şonuň üçin. Bu zatlar hökmen suratda edin ýa-da siziň birinji boýnuňyza düşýän borçlar şolar. Like basmak, ýaýratmak, düşündürüş işini geçmek sizin borcunuz. Yani biz ekrana çıkýas, ýöne ekrany görmeýänlere sizin düşündürmeňiz mecburudur. Soň şu ýyldaşymyz bir programa goýupdyr, şonu hem ýazaýyn. Bu programa nemedir? Orslaryň programmasy bolmaly, ýalňyşmasam. Şonu gowy nemedim, gowy nemeler almadyk. Ýöne gorkmana gerek ýok, arkaýyn ulan bermeli. Bilende görende de hiç saat edip bilmeýärler. Ýani ýaýraya bilýän zadymyza aýdyp geçeli. Bolýan da aýdyn, sağ ol. Ýyldaşlar, size sağ olun. Vatandaşlar, sağ olun emmäňize. Gemine bir şahsy sağ olun. Sağ ol.